Ol bir çempion, ol bir legenda, ol bir Türkmen yiğidi. Hiç kim ona inanmadı. Çempion bolur diýmedi. Ýöne ol özüne inandy. Onun ýem kiçiliginden sporta bilen hüwesi bardy. Ol kiçiliginde kolhoza zähmet çekdi. Bularyň ählisi ýem kiçiliginden başlady. 12 ýaşynda agir atletika başlady. Ol çeýedi, ýadamazdy, güýçlidi. Trener onu sen hor, senden daha çıkmaz, milletli işler, kolhoz boluydu. Bu yaş çempionu ağır geldi. Ýöne ol ör arzularından iýde dönmedi. Gerek bolsa men köp işlerim dedi. Şol wagt trener onun gözünde çempionu gördü. Ol hiç kim etmeýän zadyny etdi. Ol her gün turnurow getdi. Her gün özüne sürdi. Her gün güýçüne güýç goşdy. Hiç wagt men başaramam, men etip bilemok diýmedi. Ol özüne inandy, ýaltanmady. Ondaki zihini görüp 8-nji klassda Olimpiya sport mektebine geçirildi. Ol bilýärdi çempionlugy ören ýakynny. Ol hiç sady bahana etmedi. Ol ýeňil bolmajagyny bilýärdi. Ol ählisine taýýardy. Ýem 19 ýaşynda ýaşlar arasynda dünýä çempionu boldy. Ol ilkinji gezek Amerikada bizim baýdamyzy aldyrdy. Onun habary ýokdy. Bu ählisi diňe başlamışdy. 1989-njy ýyl Gresiýa Afina dünýä çempionu. 1990-njy ýyl Wengriýa Budapest çempionu. 1993-njy ýyl Awstriýa Melbourne çempionu. Polşa Ýewropa çempionu. Belgiya Ýewropa çempionu. Gresiýa Ýewropa çempionu. 1994-njy ýyl Ýaponiýa Tokio Aziýa oýunlarynyň çempionu. Ol diňe ýeňmek üçin çykdy. Ol Türkmen ýygy. Ol çempion. Ol legenda. Bularyň hiç gaýsy ansat däldi. Ol özüne imdamyny. Beýleki ýurtlar biziň ýurdumyzdan çyksa, seni iň baý adam edeýil diýdiler. Ol näme diýdi bilýärmi? Men ölsem de ýurdum satmaryn diýdi. Sen ilmdan biziň ýüregimizde ýaşarsyn. Ony söýenler köpdi. Bir 1995-nji ýyl iň agyr günlerdi. Ýaş çempion böwrekden ijir çekip başlady. Ýöne oň özüne bolan inançy ulydy. Bulam geçer diýdi. Sen hiç wagt unutmaz. Sen ýaşlara sporty söýdirdin. Sen özüňe inanmagy öwretdiň. Sen arzularyndan iýde dönmedin. Sen hiç wagt unutmaz. Sen meniň ýüregimde ýaşarsyn. Ýüregimde ilmdam ýaşarsyn.